Ata mähri deňi-taýsyz duýgudyr. Enäň mähri ody öçmez söýgüdir. Bize hezil wagty olara gaýgydyr. Ene-atalaň altyndan gymmat sözleri Hiç haçan ynjytmaň şol ezizleri. Biçak hormat goýuň enä diýdiler. Ady dillerimizde sena diýdiler. Bir gezek ýykmaklyk enäniň göwnün Ömri geçilmejek günä diýdiler. Daglary, baglary bezeýän guşlar, Hernäçe geçibersin tomuslar, gyşlar, Enesiniň ýasan höwürtgesini Hiç haçan, hiç mahal unutmaz guşlar. Gürlesem men Aýgülüň adyndan, Mümkin bolsa, şuny hiç kim çykarmasyn ýadyndan. Döreýär dünýäniň ähli zatlary Güneş nury bilen enäň süýdünden diýýär.